Esselamu aleyküm, mehriban leşler. Size dünyadaki ähli gowluklara arzu edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, mehriban arkadagymyzyň saýasyna siziň her biriňizde berk jan saglyk, uzak ömür işiňizde uly üstünlükler arzu edýäs. Bizi şeýle ajaýyp durmuşda ýaşadýan mehriban arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan ähli tutumly işleriniň rowaja almagyny arzulap, gel bagşyym biz bugun aýdym-aýdalatly gepleşigimiziň şu gedek sanyna başlaýas. Mehriban leşler, biziň gepleşigimiziň şu gedekki mihmanlary Maýakuly adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talipleri, ýaş dekin aýdymçylamy Töýenç Tekaýew bilen Bagtyar Täşdürdiýew. Hormatly mihmanlar, sizi gepleşigimiziň şu gedekki sanyna hoş gördük. Gün saýyn gülläp ösýän diýarymyzda medeniýete, sungaty, döredijiligi aýdyma taza bir aýratyn uly üns berilýär. Bizim diýarymyzda da toýlar, bayramçylyklar goşa-goşadan gelýär. Biz aýdymyş taýdandalar şu bayramçylyklaryň, toýlaryň jarçysy bolup durýarsa. Yurdumuzda geçirilen her bir bayramçylyklara da täze çykyşlanma bilen, täze aýdymlanma bilen sowgatly barýar. Gahrman arkadagymyz aýdym taza medeniýete ören uly üns berýär. Her bir sunuga diýişgäriniň rahmetine de uly baha berýär. Gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, belent başı aman bolsun. Ýakyn günlerde de biziň bir baky taraplamyzyň toýuna barýarsa, şoňa şu wagtdan ähli aýdymçy taýdanda dörejilik işgärleri ýurdumyzyň ähli ulgamdaky adamlar ulan taýýarlyk görüp berdi. Biziň hem okaýan ýokary hujaýymyzda şu bayramçylyklara taýýarlykly barýarlar. Baky taraplamyzyň 25 ýyllyk toýuny we salanalar toparmy bilen täze aýdymlary işläp getirdik. Töýenç häzir sizin getiren aýdymlardan illeşlemede ýetirer. Onun öňüne häzir Bagtyaryň bir ýürek buýsançlaryny bir bayramçylyk kutlawlaryny diňläli. Onu sizin her ýeňiziň aýtmagyňyzda aýdym ýetirer illeşlemede. Gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaja alsyn. Sağ ol, onda näme Bagtyar Töýenç sizin her ýeňiziň aýtmagyňyzda illeşlemede bir aýdym ýetirer. Onu söküdimiz ýene dowam eder. Çağından ara taşlarım hofi pasın şemal bir koyup bugün hof hicran dağına kara gülün yaşın dükkan cemal bu sapalı bağlar gel cemal bir koyup bugün hof hicran dağına kara gülün yaşın dükkan cemal bu sapalı bağlar gel cemal gözün kaklı sana günün nuruna alkımın menglettim kıyıqışın qarına aşık döder hov sever yarına düğünür yarına döden ay cemal bu sapalı bağlar gel ay cemal haydi aşık döder hov sever yarına düğünür yarına döden ay cemal bu sapalı bağlar gel ay cemal ay öz ilmin fehra
tenne gördüm bilip armanı çeken ay cemal bu sapalı bağlara gel ay cemal ay cemal yarım ay cemal bilip armanı çeken ay cemal bu sapalı bağlara gel ay cemal ay cemal yarım ay cemal dinleyip armağanı çeken ay cemal bu kapalı bağlara gel ay cemal yarım ay cemal gelsin ay cemal Mehtecem yüzün nurunu yâre yanımda aynam derdimdin yanımda aynam derdimdin yanımda aynam derdimden yar derdimden Ummannadır bakay sağa solme yanımda aynam derdimdin yanımda aynam derdimdin O sefet diyer Bahravadi Satıp koymaz bakay ikimiz yâre yanımda aynam derdimden yanımda aynam derdimden yanımda aynam derdimden yar derdimden Yanımla aynam derdimden koydumla aynam derdimden yanımla aynam derdimden yanımla aynam derdimden yar derdimden
Köp sağ olun. Aytyp beren aydymyzy şeýin öňkü halipalan aydymdan bir täze öwüşün berip aýtsaň olam eýen bir täze aydym dören ýaly bolýar-da. Köp sağ ol şuny aýdymdan sany köp boldun. Şeýün üçin ähli şu estrada ýolunda aydym aýdýan aydymçy adamlaryň halipasy öwüdi gelip tekäs şoň agtyk bolup durýanyňda şeýle dämi? O. Indi şu hakynda da biraz höküdimiz dowam edeli şu halipa şähertlik hakynda. Kahraman arkadağımız halipa şähertlik ýoluna açyp berdi. Bizim halipalarymyzyň bize miras koyan aydymlaryny şu ösağlanarlar toparmyz bilen, halipalar bilen maslahatlaşyp halkymyzyň toýdur bayramlaryna çykyş edip gelýär. Maya Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynda da bir näçe halipalar bar. Bulardanam köp zatlary öwrenýänsiňiz. Maya Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynda bir näçe halipa molumlar bar. Bize ilim bilim berýärler. Türkmen Milli Konserwatoriýasyna gelmedinden öň Ahal welaýatynyň Tejen şäherindäki Çağalar Sanat Mekdebini tamamladym. Ondan soňra Maya Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňa Terwet adyndaky Türkmen Döwlet Ýürüýte Taşlyk Mekdebini tamamladym. Häzirki wagtda Maya Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi bolup okaýar. Türkmen Milli Konserwatoriýasynda haýsy hünär boýunça tapalýan? Maya Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynda orkestr hazırlarlar fakultetinde estrada bölüminiň wokal sanaty boýunça tapagalýan. Halipa Arzugul Galyjywa aydym sagyň ähli inçe tilsimlerini öwrenmäge bize şol ýerde uly mümkinçilikler bar. Az fursatlyk gülüp bakdy gözlerim. Derde goýan gözleriňden aýlansam. Hicran kalbym moda sally sözlerim. Şirin şeker sözleriňden aýlansam. Hicran kalbym moda sally sözlerim. Şirin şeker sözleriňden aýlansam. Gülsenelem gülgül küýüňler aýnadan. Aýdym aýtdyň aýdymyňdan doýmadan. Bilmedim men haýsy ýigdi saýladan. Salyp giden sağlaryňdan aýlansam. Bilmedim men haýsy ýigdi saýladan. Salyp giden sağlaryňdan aýlansam. Wasbetjekdim tylla saçlaň taryny. Ujagıma ýagdyrdyň sen garyny. Nirelerden taparyn men ýarymy. Alyp giden ýadyryňdan aýlansam. Nirelerden taparyn men ýarymy. Alyp giden ýadyryňdan aýlansam.
şeker sözlerinden aylansam. İçini seçip sayla valanım, il içini seçip sayla valanım, armağan bilen aynama senin ayrılım. Ey adillerde yalnız hemdem olanım, armağan bilen aynama senin ayrılım. Şeylanıp çırağı kalmadı böyle. Bir elim ottadır, bir elim buğda ye. Armağan bilen oynama senin ayrılım. Menden ayrı düşünde geçer halın, müngüllen bir ulaçman solunur gülüm. Ey zor haydi mekana yetirer yolum, armağan bilen aynama senin ayrılım. Düştüm pelevalına, o alına
Neneçe aydymyny dinleten şonça ýakymlyny den üçlük fazlarında aýdyp berýän. Ine Bagtyar senin haýsy hüner boýunça bilim alýan? Maya Kuliwad Türkmen Milli Konserwatoriýasyna aýdymdyr zorluk we saz muallimçilik fakültetine bilim alýan. Dirjorluk başga zat, onuň bir özüň saz çalyp özüň aýtmak başga zat da. Bu ikisiniň tapawyny näýli? Çağalarymdan hewesim bardy. Şondan çalýadym. Onu başga da saz rollar çalýan Bagtyar. Men dutar çalýan, gal bersede Maya Kuliwad Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňa Tarwatwad Türkmen Döwlet Ýerite Sazçylyk Mektebini kanun saz guralynyň tamamladym. Men kanun saz guralynyň çalýan. Onuň şu kirşli saz rollary diýişler. Elbette şu kanun saz rolunu çalsan başga da bir näçe saz roldan başyň çykmaly, başga da ýa-ki kirşli saz rollaryň ählisinden ýa-ki üçlük tar saz roly, onuň rubab saz roly, gitara saz roly şolardanam her tininim dolu görünüşünde bolmasa ada kendi başyň çykýandyr onu. Onu näme söketleşik bunu şu ýerinde siziň aýtmaňyzda ileşlemede ýene aýdym ýetiräýin. Men seni gözledim gözler içinden Alam gaşlı maralo gözlü dildarim Men seni gözledim kerven göçünden Apardyň lelem bugün barat ýary Hay, seni kuyup da berdim salamy Beýewan çöllerden elem gezdim awara Nirde sen bagtymyň öçmez çyragy Heýretmen gelmezmi men intizara Akşam düşer şemal yelper yüzüňi Ay doğanna men düşerin ýadyňa Näzik sesiň gelsen edip çağırarım Yetişerin şonal elem senin dadyňa Hay, seni kuyup da berdim salamy Beýewan çöllerden elem gezdim awara Nirde sen bagtymyň öçmez çyragy Heýretmen
bağlar men aynam hey. Ey dostlarla düşman könglim edilli, ayrılıp derdinden bağrım edilli. Yürek sıkmalım şum oyadılli, arman bilen kalar ollum aynam hey. Ay ayrılık vatandan galilimi, ay ayrılık vatandan galilimi de ilimi, ikimizin ayrı düştü yolumuz. Bir vakit bağ dolup solu gülümde, gülüm solup kalır ollum aynam hey. Ey aşık sökvet diyer ahir kuvvenim, başım yerden kalmaz lerdanır tenim. Gör kayda daşkalı mendil mekanım, mendilime varmadım ollum aynam hey. Ey mendilimge barmaz ollum aynam hey. Sen yürü ver men kadar men aynam hey. Söküdümüz Halipe şagirt hakkında devam edelim. Maya Kuliwannak Türkmen Milli Konservatoriyasının anaqdan Türewödüf adnaqı Türkmen Döwlet Dürüýtüş Haçylyk Mekdebini tamamlap hem işledik we tejribemizi arttırdyk. Akbuğda etrafyndaky haçylyk mekdebine şol ýerde plektyra hem tar tabralynan şol ýerde çağalara bilim berdim. Näile ken çağalar bilen işleşmek? Ören gyzykly geçýärdi çağalar bilen çağalara bilýän adamymyz başardygymyzdan öwredýäs. Olar hem hat gyzyklanyp bizden aýdym sagyň inçe tilsimlerini toraýadylar. Töýenç Batyar ne şu wagt ýurdumyzda baky bir taraplyk toýmyzyň bir toýlanýan günleri. Şoň her bir bagyş sadandalar bir dähmet çekip täze aýdymlar, täze saatlar, täze eserler bilen şoňa barýardy. Ýani sizin haýsy aýdymlar şu wagt haýsy halipalar bilen işleşýär? Şular dogrusynda bir söküdümüz dowam edelim. Näil täze aýdymlar bilen barýar? Baky bir taraplamyň toýlanýan günlerinde biz hem sowgatly barýar. Men hem şu öz sadandalar toparmaz bilen täze aýdym işledik. Talip deň duşum şol goşgyny maňa görkezdi. O goşgy ýalypdyr. Men hem ona saat goýdum. Halipa sadandalarymyz bilen maslahatlaşyp ine gepleşigimizde şol aýdymam baky bir taraplamyň 25 ýyllygyna sowgat getirdim. Onda şol
garaşan sana garaşan Süýüp taýlap durmaz her bir insandan Men sana garaşan sana garaşan Süýüp taýlap durmaz her bir insandan Men sana garaşan sana garaşan Düşüp duran gözellere bakanda Taýym bolup doğanaya garaşan Düşüp duran gözellere bakanda Taýym bolup doğanaya garaşan Derdime şayat çekiceler Sağa sayın örngep söýgün güýjalar Kime düşük munna söýgü bizeler Arzu umyt bilen ýara garaşan Kime düşük munna söýgü bizeler Arzu umyt bilen ýara garaşan Düşüp duran gözellere bakanda Taýym bolup doğanaya garaşan Düşüp duran gözellere bakanda Taýym bolup doğanaya garaşan Garaşan, garaşan Taýym bolup doğanaya garaşan Garaşan, garaşan Men sana garaşan, sana garaşan Men sana garaşan, sana garaşan Men sana garaşan, sana garaşan Köp sağ ol. Söýünç aýdyp beren aýdymyň üçin. Ben şu wagt bir täze söýgü aýdymny bir iýleşlemede sowgat etdiňler. Köp sağ ol. Wagty taraplarymyzyň 25 ýyllyk toý bilen tüýsürekden gutlaýan enek ýyllardan häme birek-biregi şeýle ajaýyp toýlar bilen gutlaşmak her birimize meýser etsin. Sende bar ıhlafım, kalbim, yüreğim Sende bar ıhlafım, kalbim, yüreğim Baştan mehrem hemra bolun dostum sen Sen bilen asarlar çayım çöreğim Kış günüm yad eylep gülün dostum sen Sen bilen asarlar çayım çöreğim Kış günüm yad eylep gülün dostum sen Sen bilen bir kuşap merdem bilimi Vardırdın görür gözüm ilimi Sen bilen ansırdım aydın yolumu Ülkemin şulasın salan dostum sen Sen bilen ansırdım aydın yolumu Ülkemin şulasın salan dostum sen
zehinimden almadan sen öyle zehinimden almadan yaltalık gün olup gitti gelmeden sen öyle nur çayaz ay hem yılmadan her işte himayet kılan dostum sen sen öyle nur çayaz ay hem yılmadan her işte himayet kılan dostum sen bayramıma toyuma bal kuşun konurdun mehrem öyüme dostumuz meydemi ömrüm boyunu halal zahmet adın alan dostum sen dostumuz meydemi ömrüm boyunu halal zahmet adın alan dostum sen azat zahmet adın alan dostum sen halal zahmet adın alan dostum seni Ucuni giren dağlar Soğu dağı içinler hasarının hasreti bürün dağlar Arkasına ak don giyip dipesine bök don giyip Salam deyip cevabını verin dağlar Şirkemerin kir var yolu Şirkemerin kir var yolu Asırın ömür yolu Maltım ulin şağır yali Kökün yere uğran dağlar Gattar gattar daşımız var Kalkan kalkan döşümüz var Bilmin nice yaşımız var Dünya dürep durun dağlar Daşımızın aylanayın Daşımızın aylanayın Daşımızın aylanayın Başımızdan aylanayın Parağını bürün dağlar Daşımızdan aylanayın Daşımızdan aylanayın Parağını bürün dağlar Söýenç Bagtyar biziň gepleşigimize gelip bir näçe aýdyp beren aýdymyz üçin, gadakly söhbet döşükliginiz üçin size köp sag bolsun aýdýan. Bundan beýlegem işiňizde, okugyňyzda uly üstünlük, aýdy maýdanyňyzda sesiňiz batly bolsun, saçalaňyzda eliňiz ýeti bolsun. Pursatdan peýdalanyp ýene bir ýola şu baky taraplyk bayramçylygymyz bilen tüýsürekden gutlaýan Baky taraplamyzyň 25 ýyllyk bayramy bilen Gahrman arkadağımyzy hem de Türkmen halkymyzy tüýsüregimden gutlaýan
Mehriban arkadağımyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Baky taraplamyň 25 ýyllyk toý bilen gahrman arkadağymyzy, türkmen halkymyzy tüýsüremden gutlaýan gahrman arkadağymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Mehriban leşler, size yeni bir ýola älim ugluklaryny arzuw edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne mehriban arkadağymyzyň saýasynda siziň her biriňizde berk jan saglyk, uzak ömür işiňizde uly üstünlikler arzuw edýäs. Bizi şeýle ajaýyp durmuşda ýaşadýan mehriban hem gahrman arkadağymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan ähli tutumly işleriniň rowaj almagyny arzuwlap, gelwagşym biz bugün aýdym-aýdalatly gepleşigimiziň şu gedek san geçir gutarýas. Hoş, sag bolun, toýlarda görüşelim.